Kaka, hasratım ken gursawmyň çuňunny, ýöne sana aýdyp bilenmo, kaka. Gussa var ýüregimiň her künjegünni, kalwam şat mukamyn çalanok, kaka. Ýoluma ýörelge beren edelim, şeýle ihlas etdiň, goýmadyň kemin. Sırım aýsam diýen, tapamok şemin, gursawmy açyp bilenmo, kaka. Ýowuz akwal, ejille diýär käteler, nämçünkä ejir çekýär sadalar, diýdilimde däli silley badalan, göz ýaşlaryny saklap bilenmo, kaka. Çağıcığın algaýşy dep salgyma, ýaşaýan her güni basyp bagryma. Çağılygym bedeg berýär ömrüme, ýöne näçikde ol günler geleno, kaka. Nähriwan adamlar, kakalarymyzyň, ejelerimiziň gadyryny barka bilelim. Alp barjy, toýçy Hekimow.